Essalamualeýkum mähriban dostlar, tanyş-bilişler, dogan-garyndaşlar, dünýäň haýsy künjeginde ýaşap ýören bolsaňyz, hemmäňize ýakymly salam aýtýan, hemmäňize jan saglyk we işleriňizde, okuwlaryňyzda üstünlik arzuw etýärin. Arzuw etmek bilen, men öz pikirimi siz bilen bölleşesim gelýär, şol pikirlerimi size ýetiresim gelýär. Hawa, bu gün bolsa 23-nji fewral 2022-nji ýyl, üçünji güni. 2022-nji ýylyň fewral aýyň indi biz dürli dillerden hem bolansoň başga dillerde-de aýtjak bolýas sebäbi eýran dilinden parsça ýa-da iňlis dilinden. Fewriýe. Ol öz ýerinde. Ol aýtjak bolýan zadym on ikinji martda Türkmenistan milli ata Watanymyz mukaddes döwletimizde uly saýlaw bolýar. O saýlawa prezidentlik saýlawy. Şu wagt özüňiz bilşiňiz ýaly dürli-dürli çeşmelerde, dürli-dürli ýagdaýlarda ýutublaryň üsti bilen ýa başga zat, başga serişdeleriň üsti bilen başardyklaryndan içi garalar diýip at berseň bolýar, ýa-da duşmançylykly seretýär diýseň bolýar, ýa erbet pikirde diýseň bolýar, ýa-da syýasata ynanan adamlar, syýasatyň oýnagy bolanlar diýeseň bolýar we dürli-dürli ýagdaýlardan bu başa gelýär, ýüze çykýar. Şonuň üçin hiç haçan meň öz şahsy pikirim mydam duşmançylykly seretmeliler her bir ýagdaýa, hatda seň duşmanyň bolsa-da duşmançylykly seretmeliler. Sebäbi seniň o şahsy duşmançylygyň bar bolsa ýa syýasy duşmançylygyň bolsa seň ola bilen bar. Emma halkyň bilen, iliň bilen, günüň bilen ýog-a. Halkyňy, iliňi, günüňi sylamasaň, hormat goýmasaň halkam, ilem, günem seni sylamaýar, hormat goýmaýar. Ony dürli-dürli ýagdaýlarda tejribe alyp gelýäňiz we bilýändirsiňiz. Ýöne halkyň adyndan hem gürlemeli däl. Eger-de halkyň adyndan gürleýän bolsaňyz bir halk üçin bir iş edip berseňiz has gowy bolardy. Mysal üçin, daşary ýurtda ýaşap ýören türkmen doganlarymyz indi Eýrandan bolsun, Owganystandan bolsun, ýa Türkmenistandan bolsun, ýa Garagalpagystandan bolsun, ýa Uzbekistandan bolsun tapawuty ýok, ýa täjik türkmenlerimiz bolsun daşary ýurtda işläp ýören ýa okap ýören köp. Şolara hiý bolmanda dogry ýollary görkezdiňizmi? Gyzylaýan jemgyýeti bar, eger-de siz dämi işsiz bolsaňyz ýa-da dämi keselleseňiz ýa erbet ýagdaýa düşse, hökmän şu Gyzylaýan jemgyýeti size her ýurtda ýaşap ýaşap ýören bolsaňyz kömek etmeli. Ýa-da olar kömek etmese halkara Gyzylaýan jemgyýeti bar, olar kömek etmeli. Ýa-da Birleşilen halkara guramasy bar, olar kömek etmeli. Indi ýagdaýyňa ýagdaýyňa bagly, nähili şertde, nähili ýagdaýda. Işsizlikmi ýa pulsuzlykmy ýa-da şu döwlet saňa baran döwletiň saňa azar berýämi ýa-da dämi başga günä günäsiz ýerde günä ýapjak bolýamy ýa-da syýasy ýagdaýdamy ýa başga ýagdaýlarda dürli dürli kada kanunlary bar olary öwrenmeli ýa öwretmeli halga. Ine ola-da eger-de Birleşen Halkara Guramasy senet seretmese Ženewa bar. Ženewaň özi dürli dürli oňam bölümleri bar. Şo bölümle görä şo ýagdaýlara görä bolup şola bilen neme etmeli. Ondan soňam OBS diýýäňiz, OBS ýa ABC diýýärler käleri, O-ny A diýip okaýarlar. Ýewma şoňam dogry bir adyny tutanaklar. Ýewropaň birleşen guramasy bar, o-da şoň ýalak. Adamlaryň şo ýagdaýlaryny hökmän seretmeli. Şo döwletde-de seredilmese, başga ýurtlarda gözüň öňünde tutmaly. Bu elbetde adam hukuklary barada. Adam hukuklary barada gürrüň etseň, bir ýurtlarda, hiç ýurtlarda käbir ýagdaýlara seredilmeýär. Eger-de şu ýurduň raýaty jany howpda bolmasa, syýasy ýagdaýdan ýa uruş ýagdaýdan ýa işsizlik ýagdaýdan ýa dini düşünjesine gapma-garşy gitýärler bolsa ýa azar berýärler bolsa, o ýagdaýlar şeýle. Bu häzirki syýasat dürli-dürli biznese öwrüldi. Aýtjak bolýan zadym, aýlanyp-dolanyp size ýetirjek bolýan zadym, şuny ýaly syýasatyň oýnaglary bolmaň diýjek bolýan. Men öz ata Watanymy, ilimi, günümi, türkmen sähramy, Ýa Türkmenistan ata Watanym ýa Owganystan türkmen doganlarymy sylýan gowy görýän hormat goýýan. Näme üçin olaram hormat parahatçylygy asudaçylygy arkaýyn ýaşamany arkaýyn işlemäni arkaýyn olaryň şonuň ýaşa arasynda ýaşamany gowy görýärler. Elbetde dogry käbir ýagdaýda işsizlik ýagdaýlary bar finansowy ýagdaýlar bar esasy meseläni şo çözýär ekonomiýa çözýär. Emma aýlyk günlük az bolsada käleri näme kanahatly bolmaly bolýar. Öz ýurduň içinde. Bolýa, kanagatly bolaňyzakmy, aýlyk günlük azmy? Döwlet, öňki aýdyşlarym ýaly, ýagdaý döredipdir, Türkmenistan milli döwletimiz pasport döredipdir. Onaliki Türkiýede ýaşajak bolsaňyz ýa işlejek bolsaňyz ýa-da Orsýetde ýa haýsy ýurtda tapawudy ýok. Şu ýagdaýlary size döredipdir. Şondan siz gowy dogry peýdalanmaly. Işlemek üçin, okymak üçin, ýaşamak üçin we başga ýagdaýlar üçin. Ne sizleri, gaýtam siziň garşyňyza käbir pikirler döretsildi, gaýtam sizem dämi ýurduňyza baryp bilmer ýalak, ýa-da pasportyň möhletini köpeltmer ýalak, ýa başga ýagdaýlar ýalak size-de päsgelçilik berýär. Ondanam bir ýagdaý bar, kere häzir men aýdaýyn, görýäňiz NATO, Ýewropa, mydam görýäňiz her ýurdy, her ýurduň garşysyna, ýagny öňki Sowetskiý Soýuzyň respublikalaryna, Şonuň ýaly başga ýurtlara öz halamaýan ýurtlaryny, islemeýänlerini şolara propaganda döretýändirler. Radio tarapdan, telewizor tarapdan, internet tarapdan, ýutub tarapdan dürli-dürli ýagdaýlarda. Şolaryň däm iň içindäki kemçilikleri zatlary aýdyp, näme etjek bolýar, şolara päsgelçilik döretjek bolýarlar. Indi mysal üçin Türkmenistan milli ata Watanymyzda, mukaddes döwletimizde saýlaw geçjek häzir on ikinji martda. Bolýar, gürrüňsiz Serdar Gurbanguly Berdimuhamedowiç saýlanýar. Has gowy, ýaş, ýaş, intelligent, häzir görseň gelejekde öz işgärlerini, öz ýaş oglanlary, gyzlary öňem aýdyşym ýaly işe alarlar. Halkara işine, Içeri işler ministrligine, Daşary işler ministrligine, ondan soň Immigrasiýa bölümine, Howpsuzlyk komitetine, dürli-dürli döwletler. Sebäbi biz ata Watanymyzyň, döwletimiziň saklamaly. Gürrüň onda bar. Gürrüň sistemde däl. Sistem hiç ýerde-de düzüw däl. Ony men gös-göni açyk şu taýda-da aýtýan, her kime-de aýtýan, kemçilikler bar. Emma kemçilikleri ulaltjak bolmaly däl-de, kemçilikleriň çözjek bolmaly. Ony çözmek üçinem hökman döwlete garşy gitmeli däl-de, hökman gaýtam eliňden gelýän işleri etjek bolmaly. Mysal üçin, daşary ýurtda okap ýöňizmi? Şu okuw ýagdaýyňyzy gowy dogry okymaly, öwrenmeli, ylym-bilim almaly. Şoň öwrenen zatlaryňyzam baryp ata Watana, ilde-güne, il-güne hyzmat etmeli. Tagat ýok. Hukuky taýdan bolsun, ekonomiýa tarapdan bolsun, başga taraplardan bolsun tagat ýok. Eneňiz, ataňyz şoň üçin zähmet çekip sizi daşary ýurda iberýär. Okutýar. Öz iýjek çöregini size berýär. Öz iýjek sebäbi ol ogul o eneler atalaram dünýälik düýn çaga bolup giden, ol düýn horluk çeken, şoň üçin taban tupanyny şoňa berýärler. Biz her zady bir položitel, dogry tarapdan seretmeli, ne otrisatel tarapdan. Indi häzir saýlawda inşallah nesip etse, nesibem eder, Gurbanguly Berdimuhamedowiç, Mätgulyýewiç, Serdarymyz beýik, biz bizem hormat goýmaly. Hormat goýmaly diýýämiz, duşmançylykly garamaly däl. Syýasy tarapdan, ekonomi tarapdan, medeni tarapdan, başga taraplardan hemme tarapdan ýuwaş-ýuwaşdan serediler. Ony men ýazyp otyryn, häzir güne çenli her zady döwleti gurjak bolsaň, bir ýylda ýa on ýylyň içinde gurulmaýar. Ol ýawaş-ýuwaşdan gurulýar. Döwletiň öz alyp barýan içki we daşky syýasaty bar. Bu daşky syýasaty we içki syýasatyny bilip, bilip ýa bilmesizlik bilen goşulyşsaňyz, ýa eliňize ýarag alsaňyz, ýa-da narkotik işler bilen iş salşsaňyz, elbetde döwlet halamar. Indi narkotik hakynda gürrüň geldi. Men bir zat aýdaýyn, öň bir ýolbaşçylaryň biri adynam aýdyp beräýin, hiç zady gizgemeýän, gizgemerinem, dogrusyny aýtsaňam dost ýok diýýärler, emma dogrusyny aýtmaly bolýan, Ahmet Açyrow, Howpsuzlyk komitetiniň işgäri. Öň meň döwrümizde, şu döwürde bizi garşy alypdy-da Aşgabatda biziň üstümizde işleýärdiler. Şonda gürrüňden gürrüň çykdy. Tuwakyş diýdi, Eýrandan diýdi, narkotik diýdi, dini düşünjeler, narkotik aňry bäri köp gelýär, hem Eýrandan hem Owganystandan diýdi. Ýol ýapsaga bir hiliräk diýdi, dogan-garyndaşlarymyzyň hossarlarymyza görä diýdi. Sebäbi men ondan öňünçe magala ýazypdym. Eýran türkmenleri bilen, owgan türkmenleri bilen medeni aragatnaşyk açmaly diýip. Narkotik aragatnaşygy diýemok. Syýasy aragatnaşyk açmaly, ekonomiýa aragatnaşyk açmaly, toýlar toýa bolmaly, birek-birek bilen alyş-beriş etmeli, gelin-gyz tabaty ýok diýip gowy-gowy pikirleri öňe sürüpdim. Hawa, olar şo ýagdaýlaram döretjek boldular, emma şo pursatdan peýdalanyp narkotik bilen ýa başga ýagdaýlar bilen döwlete, halka zyýan ýetirdi. Kim öz döwletini, ilini-gününi, o-da Türkmenistan ýaly döwleti, halkyny zaýalajak bolsun? Hiç kimem islänak. Gördüňiz-de Saparmyrat Ataýewiç döwründe nähili ýagdaýlar boldy. Ýa häzirki ýagdaýda nähili ýagdaýlar bolýar. Döwlete aňsat düşmeýär parahatçylyk saklamak üçin, asuda saklamak üçin, il-gününi goramak üçin, serhetleri goramak üçin. Biz hemişe ýaşaýyşda, durmuşda. Başardygymyz özümizi günäkärlemeli. Tä döwleti. Döwlet eger sen dolaşmasaň, degmeseň, içki dyş içki syýasatyna, daşky syýasatyna goşulyşmasaň, otrisatel elbetde goşulyşmasaň, elbetde halanaklar. Ony men ýazyp otyryn. Iranda men size gürrüň bereýin, näçe prezident çalyşdy? Gel, başdan tut, geldi Homeýni, Homeýniden soň näme? Beni Sadr boldy, Beni Sadrdan soň indi aýdaýly Rafsanjani, Hatemi, Ahmed, Ahmedinejad, siz Ahmedinejad diýýäňiz, o boldy. Häzirem Reisi bolup otyr. Şolaryň elinden bir gelýän zat barmy? Sebäbi olar goýanaklar. Käbir işleri edeýin diýseler. Şonuň üçin näme etmeli bolýar? Şu ýagdaýa görä bolup ýawaş-ýawaşdan il halkyň öňüne geçmeli bolýar. Näme, bir döwlet geçip bilmeýärmi narkotigiň öňüne? Eýran döwleti geçip bilýär-ä narkotigiň öňüne, serhetleri berkidip bilýär-ä Leniniň döwri ýalak, Staliniň döwri ýalak, Sowet Soýuzyň döwri ýalak. Näme üçin edenaklar? Sebäbi mafiýa güýçli, mafiýa işläp otyr. Emma Türkmenistan ata watanymyz şony öňüne geçýär, başardygynda narkotigiň, neşe maddalaryň ýa döwleti ýa halky zaýalajaklaryň öňüne geçýär, geçmelem bolýar. Özüňize bir sorag berip gördüňizmi? Näme üçin Awadan depe ýa başga türmeler döredilýär? Elbetde hem daşary ýurtlar üçin hem ýurduň içindäkiler üçin. Nämäň esasynda? Ýurdy parahatçylyk saklajak bolup, parahatçylykda saklajak bolup. Asudaçylykda saklajak bolup, adamlary zaýalamajak bolup. Adamlary görüp otyň. Eý adamlar goraýaň daşyndan içinden daş gaýtam däm başarda başga ýerik ýola gitýärler. Indi awunjak döwünjek zatlar bilen işim ýok. Nas atmak bilen ýa arak içmek bilen ýa başga ýagdaýlar bilen. Bizi esasy ösdürmeli zat medeniýeti ösdürmeli. Gynansagam medeniýetimiz pes. Dogry türkmen medeniýetini peseltjek bolamok ýa kemsitjek bolamzok. Öz halkyňy, öz iliňi, günüňi, dogan-garyndaşlaryňy, hossarlaryňy, ata Watanyňy hormatlamaly, sylamaly. Emma bir tarapdan hem ösüş hem bolmaly. Ösüş bolmak üçin hem kimleň elinde? Ýaşlaryň elinde. Ýaşlar şoňa alada etmeli. A diňe bir her kime goýun bolup duranok, aý men oňa ses berjekgäý, pylany etdi. Sen ses ber ýa berme, tapawuty ýok. Döwlet o döwlet bilen sen deň bolup bilmeýäň. Eýýäm saýlanýar o. Saýlandyň. Gürrüňi ýok. Bu zatlar bäş gün ozal çözülýän zatlar. Siziň sesiňize zar adam ýog-a. Daşary ýurtda gygyryp duranyň biz ses berjekgä, biz gapma-garşy, aý palan, aý palany pimizan, näme. Siziň sesiňize zarmy şolar? Ýok. O men ir wagt aýtdym Irandakam. Iranda türkmen sährada ýaşaýarlar köp. O sesiňize zar däl bir şu wagtky prezidente zatlar ol oýna zat ýörite aňyrdan neme edilýär diýip. O aňyrdan çözülýär diýip. Howpsuzlyk komitetiniň üstünden ýene howpsuzlyk komitet bar. O howpsuzlyk komitetiniň üstünde daşary ýurtdaky mafiýa bar. Näme üçin Eýran režimini, Eýran şasyny çalyşdylar? Şany äkidakanda äkider ýaly, çykar ýalagam etdiler. Şonuň yzyndanam Homeýnini getirdiler. Ýa goňşy ýurduňyzda Owganystanda näçe ýolbaşçy çalyşdy? Ahyrda kim getirip goýdular? Bir talybanlary, sowatsyz adamlary. A siz dini düşünje, dini düşünje diýýäňiz, ondan öňki gelin-gyzlardan okutmany goýanoklar, mugallymçylyk işlemäni goýanoklar, olara gazanç gerek. Dogansyz daşary çykyp bilmäni gadagan ýok. Käbirleriniň näme dogany ýok, ýa adamsy ýok, näme etmeli olar? Şuny ýaly sowatsyzlygy nämä öňe sürýärler? Bular kimler getirdiler, goýdular? Ýa Eýranda şon ýalak ýagdaý. Näme üçin narkotik ösýär? Näme üçin işsizlik ösýär? Näme üçin ogurlyk, pysgujylyk ösýär? Biziň türmelerimize seret, syýasy aňyrda dursun. Ýönekeý jemgyýeti, jemgyýet türmesine serediň. Günde tut, günde tut, dürli-dürli zatlar. Adamlar mejbur bolýar, oglangy şony saklamak üçin ogurlyk etmeli bolýar. Näme üçin ogurlyk etmeli? Sebäbi iş ýok. Iş bilen aýlyk günlük strahowaniýasy ýok. Döwlet kömek pul etmeýär, bermeýär. Berende-de puluň güýji ýok. Bulaň yzynda näme bar? Uly mafiýa bar. Ýogsam görüp otyň-a. Adamlar synap görüň. Iki adamy ýa iki dogany Birini şony dok saklaň, birini aç saklaň. Aç saklaýan-a gider-de ogurlyk pysgyjylyk eder, her işe el urar. Ýa neşe madda ulanjak bolup, ýa-da ýa-da başga ýagdaýlar bolup, iliň tawugyna zadyna hiç zada gün gün bolmar. A dok saklasaň näme bolýar? Ol gidip kitap okap ýa zat edip ýörmer, ol ösdüren aň düşünjäm diýip. Gider, erkek adam bolsa ikinji, üçünji maşgala edinesi geler, gawy uly-uly jaýlar edinesi geler, maşyn edinesi geler. Sebäbi jemgyýet şon ýalak. Pul gowurýan, pul gowurýan jemgyýet etýärler. Adam gowurýan däl. Dogan doganyndan bizar. Dogan doganyň gözüne görnenden aga. Indi şu wagt men informasiýalary okap otyryn. Eýranda erkek adamlar öýünden gaçyp gitýärler. Näme diýip? Gazanç edip bilenaklar. Ony hemme adamlar-da elbetde neme pylança million diýip agzyny dolduryp aýdar ýalak. Hiç hili çykalga ýok. Ýa şu taýda şoň ýaly şelter diýip bir zat bar. Şol öýsüzlere, zatlara ýa adamsy bilen oňuşmaýany ýa aýaly bilen oňuşmaýany eýeçilik etýärler. Emma onda-da ogurlyk bar, onda-da narkotik bar. Onda-da arkaýyn bir neme ýok. Näme üçin? Adamlar nerwli bolupdyrlar. Bir tüýsli keselçilik döräpdir. Bir aýtýan sebäbim tejribe gazan diýjek bolýan ata watanyň iliň günüň serdaryň ýa indiki boljak ýolbaşçylaň zatlaň gadyryny biliň sylaň diýjek bolýan. Ony men facebookymda we instagramymda goýup otyryn. Başda neme Gaýgysyz Atabaýewden, Nedirbaý Aýtakowdan, ondan soň geleli şa neme bagyşlaň Suhan Babaýewden, ondan soň Juma agadan, Ondan soň gelýär Şaja Batyr, Şaja Batyrdan soň gelýär Gafurow, Gafurowdan gelýär soň Saparmyrat Ataýewiç Nyýazow, ondan soň gelýär Gurbanguly Berdimuhamedowiç häzir aramyzda Hudaýa şükür, häzir hem gelýär ogly. Bolubersin. Meger ogly näme arap ýurtlarda oglundan ýa yrs geçýän ýokmy? Ýa Ýewropaň üstünde näme ýa Şwesiýa diýe ýa Germaniýa diýe başga öz dogan-garyndaşlaryna geçirýän ýokmy? Bar-a. Ol oglan şonda dogan-garyndaşlaryna geçirýärler. Aý boldy-da döwleti parahatçylykda asuda saklasalar, il-güni uruş görkezmeseler, horluk çekdirmeseler boldy-da, başga näme gerek? Şu gaýtam şol pursatdan dogry peýdalanyň. Äý ogluň goý, äý palaň goý, men bolýa sizler bilen gürleşeýin Türkmenabatdan goýsun, Daşoguzdan goýsun ýa başga ýerden goýsun, şony-da aýdarsyňyz siz. Taty goýdy, tatary goýdy. Ýa näme, neme, zaptdan ýomutlary goýdy diýip. Ýa düşünje sizlerde şon ýalak. Şony şony ýalam ösdürýärler. Näme üçin? Sebäbi zawod fabrik ösen ýurt däl. Ösmedik. Ikinji jahan urşunda zawod fabrikleri, zawodlary dürli zatlar Özbegistana geçirýärler ikinji jahan urşda. Eger Türkmenistana geçen bolsa şu ekonomiýa hemme tarapdan ösülerdi, öserdi. A indem birden edip bolmaýar o zatlary. Ýawaş-ýawaşdan edilýär. Bir aýtjak kehim gürrüňimizi saýrap dogry aýdaýly. Men mydam her gezek aýtýan nomer telefonyma bir 416 901 95 73 diýen nomer telefonymy berýän instagrama giriň gürleşeýli nemäň öňünde kameraň öňünde siz öz şahsy pikiriňizi aýdyň menem öz şahsy pikirimi aýdaýyn gelip şeýdip halka ýetireýliň halka düşündireýliň näme näme oýun gitdi oty bir käbir käbir samsyklar diýen Muhammet ýalak ýa şoňa meňzeşler ýalykda agzyndan kepýän kef manysyny bilen aga Adam hukugyny bilen aga ol. Nämäni okapdyr, niräni gutarypdyr. Şu bilýän zady demokratiýa, azatlyk, ýok bolsun hapa sözler, bilýän zatlary şol. Hany onda logika? Hany onda halgy özüňe çekmek, halgyň arkasynda durmak? Sen haçan hakyň arkasynda durupdyrsyň? Hä? Tanyýasa, sen bilýäsa. Dört, dört sany maşgalany dargatdyň. Hawa. Başga eden etmişleň hem pys-pyjurlygyň hem Iranda hem Türkmenistanda. O-da belli zat. Sebäbi pul üçin. A biz Birleşen Halkara Guramasyna barýan wagtymyz siz Gazagystanda aglyňyz ýa başga zatlaryňyz bardy. Bardy seňki. Oň yzyna düşýärdiň. Algy bergiň yzyna düşüp nämäň esasynda türmä girdiň? Türmä girende-de kim sebäpler boldy gol çekdän türmeden boşatmana? Näme diýip ýörüň sen? Bir ata watana ile güne gaçan biziň türkmen sähra türkmenleriniň abraýyny gaçyrýar. Ine syýasy düşünjeler şular bolsa diýýär, pikir etýän şular bolsa diýýär, oppozision şular bolsa diýýär. Hah, onda biziň şu ýurdumyz şu döwür şu bolup durşumyz gowy diýýär. Ýurduň içinde görüp otyrys Iran türkmen sähra näme edip otyrlar. Ýa gaýdyşmaýak narkotik bilen zaýalap otyrlar, alkogolik bilen zaýalap otyrlar, adamlar nerwli bolupdyrlar, gaharjaň bolupdyrlar, eter etmez ýagdaýda. Bir şol görýän zatlary bir telewizde telewizde-de hiç zat görkezenak idil zat halkyň arasyny tabagtyny bolsun. Ahun molla okap oty diýip oty oňry bärleri ahun mollalaň hem täsiri barmy ýaşaýyş durmuşa. Ýa adamyň birinji garny dok bolmaly ikinji aňy dok bolmaly. Adamlaň islegini hem etmeli islegine garşy däl. Ol konstitusiýada ýazylanda näme amala aşmaz men her gepleşimde çykyşymda aýtýan. Şonuň üçin parahatçylyga üns bereliň. Asudaçylyga üns bereliň. Görüp otyň Ukrainada nähili ýagdaýlar bolup otyr. Bilýäňizmi näme bu ýagdaýlary niräk geçirjek bolup otyrlar. Bular öz goşunlaryny ertýärler otak Ukraina neme Putiniň goşuny zat çozjak bolup otyr diýip bahana bilen bular öz goşunlaryny ertdiler Polşa. Doldurdylar Polşany. Döwlet daşyndaky döwletler doldurdylar. Ol hakynda bir söz aýdanaklar özlerini günäkärlänaklar. Olaň bahanasy bilen bular öz goşunlaryny ertdiler. Eger şo ukrainleň jany şulara gaýgymy? Gözle näme bar bu taýda? Sowet Soýuzy öňkä propaganda bar, duşmançylyk bar. Diňe ýarag satmak bar. Ýarag satanda näme edilýär? Adamlar bir-biriniň janyna oklanýar. Olaňam puluny alýarlar. Ölýän olaň halky. Bir ägä boluň, bir düşüniň. Men ondan-ki şulaň öňüne turup ýa dogry neme zatlaryny aýtsam, käbir zatlary aýtsam, bilýän 4000, 5000 adam meniň ýutubymy görjek. Men dört, bäş, 4000, 5000 adamyň yzyny gezip ýörem aga, ýutubymda adam pylança görsün, men pylança gazanaýyn diýip. Men gazanjyň yzyny gezip ýörem aga. Ýa-da Instagramda şon ýalak, ýa Facebookymda şon ýalak, ýa başga ýagdaýlarda şon ýalak. Geliň agzybirlik bilen ata Watany, ili-güni Serdar Gurbanguly Berdimuhamedowiçi hemmemiz gollaýlyň. Buýsanýan, duşmançylyk bilen hiç haçan siz alyp bilmersiňiz. 30 ýyl, 30 ýyllyk gürrüň gürrüň etýän gürrüňiňizde. 30 ýylda näme hereket etdiňiz, näme düzelder ýaly ýagdaý etdiňiz? Käbirleriňiz-ä men görýän, tanaýan, bilýän ki wahabist bolduňyz. Arabystan Saudyň keplerine gürrüňlerine gidip otada ilçihanasy bardy. Ýa başga ilçihalara näme oýlar görkezýänini men bilýän. Onda gürrüňlerini aýdyp otyrlar. Türk Eýranyň ilçihanasy Türkmenistanda tanaýanam kim kim ýolbaşçylyk ýolbaşçylyk etýärdi. Eýran türkmenleriniň Türkmensähra türkmeniniň arkasynda duranakdy. Olar islemeýär durmany. Eger isleýän bolsa näme üçin näme serhetini berk saklamaýar? Ýa-da näme üçin narkotigi ýaýratýarlar Türkmensährada? Näme üçin biz ýaş oglanlarymyz mejbury ýagdaýda narkotik bilen geçýär? Hatda bir günäsiz adamlar urup ýenjilýär. O urunmak, ýenjilmek, zat etmek, näçe ýyllap türmä bermek, muny gollamak. Ony biz Şwesiýaň ýa-da dämi Belgiýaň ýa ýaňky gördüm başga ýurtlarda zatlarda türmeleri hotel ýalak o dereje dälä biz. O ýurtlarda görüp otyňyz-a Aziýada näme gidip otyr. Näme üçin syýasy türmeler döredip otyrlar, nähili şahsy türmeler döredip otyrlar, nähili günäsiz adamlar gidip otyrlar. A bi dünýe bumat giň-a. Köp zatlar bilmeli, öwrenmeli-a biz. Gaýtam daşary ýurda çykdyrsyň gawy ediň. Berekella, işläň, okaň, puljagazy ýyşyryň, eliňizden eneň-ataňyza kömek ediň. Men her bir çykyşymda aýtýan. Položitel işler ediň, käbir zatlary položitel pikir neme dörediň. Kemini goýmadyňyz-a, şu wagt çenli aý saglyk bolsun, saglyk bolsun diýip içdiňiz, içýäňiz. Nesip etsin. Emma niräk ýetdiňiz? Nämäň saglygy? O saglyga zyýany bar. Her zadyň öz çeni bar. O saglygyňa zyýany bar köpräk içseň, sen näme köpýäniňi, näme gürleýäniňi, näme etýän hereketiňi bileň aga. Hä, ol enerji berýär aňyňa, ganyňa. Çaga ýalak etýär. Oň her zadyň öz normasy biz birinji ösdürmeli zadymyz medeniýetimizi ösdürmeli. Ýöne medeniýet hakynda gürrüň edip oturmaly däl. Medeniýet haçan ösýär? Haçanda zawod fabrikler, işler zatlar ýagdaýlar döredilse. Haçanda ylym bilim düşünjeler öňe öňe sürülse. Haçanda adamlaryň garny dok bolsa. Haçanda adamlar gowy ýaşap bilse. Näme üçin öňki sowet soýuzynyň sosializm döwrüni gowy görýärler geçen nesil? Sebäbi aýlyk günlükleri bardy, puluň güýji bardy, hiç kim degip dolaşmaýardy. Her kim eline çemçe, her kim eline düşmeýärdi. Moskwadan goraýardylar. Aňsatlyk aňsatlyk bilen syýasy türmä basmaýardylar. Ýa aradan aýyrmaýardylar. Kemçiliklerem bar. Gurbannazar Ezizowyň nähili biziň aradan çykdy? Ýa Annasoltan Kekilowa nähili aradan çykdy? Ýa Kekilowalar ýa-da Gulyýewler nähili aradan çykdy? Ýa başga ýagdaýlar nähili aradan çykdy? Özi üçin gitdimi? Şu şahsy pikirleri üçin gitdimi? Ýa şahsy bähbitleri üçin gitdimi? Ýok. Halkyň aladasyny etdi nähili göreşmeli? Emma seň ýokaryňda uly bir neme bar-a? Döw bar. Uly bir döwlet bar. Döwlete garşy gitseň seni gürrüňsiz seni arasyny arassalap goýberýär, aýryp goýberýär. Sen olaň gözüne adam bolup görneň aga. Bu zatlara bir düşünmeli, aň-düşünjäni bir ösdürmeli, bilmeli. Kim islemeýär? Mysal üçin Gökdepe hakynda aý gozgaýarlar, gozgaýarlar, gürrüň etýär, zat etýärler. Eger şol urşuň öňüne geçilen bolsa, Gökdepe meselesi gozgalmaýardy. Näme üçin öňüne geçmediler? Şo biziň gaharmanlarymyzy arassalajak bolup. Türkmeni çökjek bolup. Ondan ötri näme üçin Gökdepe hakynda meselesini gozgaýaňyzda näme üçin Türkmen sähra gürrüňi hakynda gürrüň edeňizak? Rejep ahun döwründe, Osman ahun döwründe ýene gürrüň etýäňiz geçýäňiz. Ýa öňki tudeýler öz döwründe. Ýa biziň öz döwrümizde 1980-nji ýylda, 83-de mejbur bolup Watany terk etmäne. Näme üçin olar hakynda gürrüň edeňzok jikme-jik olar ýaly indiki ýaşlara nesillere sapak bolar ýaly. Biz gijijek ýurt, bir ýurtda gijijek halk, şo gijijek halkyň da horlanyp otyrys diýip. O beter horlarlar. Olaryň islegi şol. Näme üçin türkmen sähra ýarag getirdiler? Kim tarapyndan getirdiler? Ýarag getirdilerem aýyrdylar. Kim getirdi şony? Döwletiň öz tarapyndan. Onda ýaňy Gazagystanda boldy şo ýagdaýlar. Bu syýasy bolýan jikme-jik bolan ýagdaýlara düşüniň. Onuň üçin Türkmenistan milli ata Watanymyz bir oýlary halaýan däldir, etýän däldir. Halkyny horlanjak bolanok. Onda ýaňky noýabrda hawa hormatly Gurbanguly Berdimuhamedowiç Türkiýä geldi. Türkiýä geldi näme üçin geldi? Ekonomiýa ýagdaýy bilen şertler gol gol çekmäne, syýasy gol syýasy ýagdaýlara gol çekmäne, nefti üçin, gaz üçin hemmesi parahatlyk taraplar üçin. Ýa Reşit Meredow ony bilen alada edip ýör. Ol döwlete zyýanmy? Ýa halka zyýanmy? Näme o taraplaryny aýdaňdak? Duşmançylykly hiç haçan seretmäň. Men öňki Iran döwleti men bolşuna görä aýtýan. Şu ýagdaýlar bolýar günde ýazýan. Sebäbi ýaşlar sapak alsyn, öwrensin, bilsin diýýän. Syýasatyň oýnagy bolmasyn diňe bilmek üçin. Başymyzdan geçýän ýagdaýlarymyzy bilmek üçin. Ençeme ýolbaşçylar getirip äkidildi. Häzirem ýene getiriler äkidiler. Ýönekeje mysal, Eýran Kürdistandan sapak alyň. Näçe ýyl bäri göreşip we näçe ýyl bäri horlanyp ýör. Özem ýaragly. Ýaragyny kim getirýär? Kim berýär? Ýa Türkiýe kürtleri, ýa-da Siriýa kürtleri, Yrak kürtleri. Eger şunuň öz bähbidine bolsa, şonuň bir öz döwletini ederdiler. Eger bir döwlet etseler-de, gapdalyndaky goňşulara garşy ulanardylar. Häzirki Owganystanda talybanlary gelejekde, bäş ýyl, on ýyl mundan ozal, soňundan ulanjak boluşlary ýalyk. Ýa-da bilen ýaragly güýçleri näme işi bar bularyň Polşada ýa-da Ukraina döwreginde? Hemme zat bileşjan edilýär. Hawa, kime kredit pul gerek, o döwlete kredit pul berýärler. O döwlete-de, o döwlete-de ýarag berýärler. O döwlete-de ýaragly olar uruşýar, ikisiniň hem halgy dargaýar. Hawa, birek-birege gan dökülýär. Birinji jahan urşy, ikinji jahan şoň mysallardyr. Kim döretdi ol zatlary? O döwlet kredit pul berenden soň meň elem alan puluňy yzyna ber diýdiler. Bergili etip goýdular. Hem halgy dargady. Ol ýarag satan adam hem ýaragyny ulandy zatdy, biz ýaragyny syn ediler, puluny aldy. Görýäňmi oýlary, syýasy oýlary, ekonomiýa oýlary, ýaragly oýunlary. Hemmesi mafiýa üstünde işläp otyr. Näme üçin bir ýalançy dünýe diýýäs? Haýsy bir zat dogry? Radiodan, telewizordan zatdan dogry zatlary eşitýäsmi? Ýa bular radiodan telewizordan aňry bäri zatlary aýtýarlar özleri ynanýarlarmy aýtýan sözlerine? Ýa içinde ýaşap gaýtmadylarmy? Ýurduň içinde ýurduň içindäkiler goýmaýar sen arkaýyn sen käbir işleri göreşleri eder ýaly ol bileşan edilýär. Ol-da öz erkine däl. Howpsuzlyk komitetiniň işgärleri ýa Eýranyňky taýy tapawuty ýok haýsy ýurduňky bolsa sen goýmaýar sen kepletmäne ýa aňry bäri etmäne. Sebäbi olara-da eger goýasylar zat edäsiler degmeseler olaň işlerini görýärler. Daşary ýurtda-da şony ýaly seni öz ýurduňa garşy ulanjak bolýarlar. Ýa ulanýarlar. Gördüňizmi çylşyrymlydygyny. Näme üçin türkmençilikde aýdylýar, gysyk gez, dogry gez, öz işiň bilen bol, öz gazanjyň bilen bol diýip. Hor ýaşasaň, dok ýaşasaň hem er nätseň şoň bilen göreş diýip. Bu nesilden nesle gelýän zat abi. Asyrlardan asyra gelýän zat abi bu zatlar. Biz diňe düýnümizi görmeli däl-ä. Diňe biz ýagny kemçilik tarapdan seretmeli däl-ä. Diňe biz duşmançylykda tarapdan hem seretmeli däl. Diňe biz gan dökdürip däm ondan peýdalanyp zäherlenip ýörmeli däl-ä. Ýa biz diňe adamlaryň aňlaryny zäherlemeli diýen zat ýog-a. Men ir wagt Türkmenistana baramda Irgeş aga diýip biri bardy, general, howpsuzlyk komitetiniň ýolbaşçylarynyň biri. Şo wagt sorapdym. Biziň partiýamyzda diýipdim ýa başga partiýa diýipdim, bi şoň içinde gatnaşan zat eden ýa çlen bolan zat eden ýok neme ola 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 gatnaşmandyrlar ýene käbirleri adamlar gatnaşmandyrlar siz nähili kabul etdiňiz diýip sorag berdim. Şonda Türkeş aga gowy jogap berdi. Aý biziň öz türkmenimiz bolansoň eýeçilik etdik diýdi. Şo türkmen diýen eýeçilik diýen eden adamlar soň hem-ä ýurduň içinde hem ýurduň daşynda Azat Radiosy işlediler. Ýa işle işläp ýa kowuldylar. Ýa BBC-de, ýa başga radiolarda. Görýäňmi? Aýtjak bolýan zadym sade Iranyň ýa nemäň Owganystanyň nähili nähili neme näme diýer oň adyny KGB diýjek bolýan ýa howpsuzlyk komiteti diýjek bolýan Iranyň istilahaty Iranyň howpsuzlyk komitetlerinde zaten nähili adamlary terbiýeleýärler. Käbir adamlary türmäň içinde terbiýeleýärler syýasy özleri. Mysal üçin Farroh Nigada, Keştker ýa neme Ali Jawadi diýýärler adyna zaten Iranlaňky. Şoň şägirdi şo Muhammet Düýeji. Ýa samsyk düýeji diýýärler ýa-da däň osurak düýeji diýýärler. Ýa başga zatlary ýalap ýören düýeji diýýärler. Ol öz şahsy işleri. Näme diýýän bolsalar. Emma hiç haçan bir adam bir zat ony öňki näme üçin şu wagt ses çykanaklar ýa birinji oglanlaryň aňy zäherli zat etdiler indi ýurtlaryna äkitdiler olary aňyrda hotelde ýatyrlar hotelde diýenim nemede syýasy türmede näme üçin bu wagt ses çykanaklar kepler başga ýerik öwrüladi nämäň esasynda Adamlaň aňy zäherlemeli, başarsa döwlete zyýan ýetirmeli. Näme Gurbanguly Berdimuhamedowiç ýa Serdar Berdimuhamedowiç olaň namysyna degipdirmi? Ýa ensasyna degipdirmi? Ýa iýjek çöregini alypdyrmy? Ýa olar bilen şahsy duşmançylygy barmy? Bu samsyklar tananaklar, tanyjagam bolanaklar, ähmiýedem berenaklar, ähmiýedem bermerlerem. Sebäbi öz döwlet öz prosesi bilen gider. Öz ýoly bilen gider. Parahatçylyk ýoly bilen. Umuman şon ýalak bolaýlyň. Watanymyzyň, ilimiziň, günümiziň gadryny bileýliň. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, mydam gapyňyzda toý bolsun. Habarlaşyp otyň Türkmenistan milli ata watanym bilen. Aýmo diýýäňiz ýa imo diýýäňiz oň üsti bilen, instagramyň üsti bilen ýa telefonyň üsti bilen toý habarlaryny eşitýän. Hawa, bize şu toýlary görmek nesip etsin. Hawa, ata watanyma, ilime guwanýan, buýsanýan. Hawa. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, ýurdumyz abat bolsun. Men öz ýurdum bilýän, 21 ýyl duz çöregini iýdim. Näme diýseňiz diýiň. Şpion diýiň, pathalym diýiň, watany satan diýiň, özüni oýnadan diýiň, ýa pat näme diýesiňiz diýesiňizde diýiň ýüregiňizi sawudyň. Ýürek sawutmak bir gowy zatdyr. Sawudyň näme diýýän bolsaňyz. O zatlar meň gulagymda doldy biziň. O zatlary men gürrüň hasap etmeýäs. Biziň partiýamyzy dek dolaşýardylar. Emma partiýa bir dogry dogry hereket etse ol hiç haçan agzanaklaýan tuta partiýasy. O zatlary biliň. Duşmançylykly nämäni aňlatýaňyz? Gel indi bir obamy düzeltip bilýäňizmi i türkmen sährada. Oba nähili ýagdaý bol obadakylar mejbur bolup göçüpden şähre bardylar. Şäherdäkiler gitdiler uly şäherler, uly şäherdäkiler gitdiler paýtagta, paýtagtdakylar gitdiler daşary ýurtlara. Näme üçin? Esasy zady ekonomiýa çözýär. Olaňam enesi, atasy garaşyp otyrlar. Ene olaň atasy hem o agtyjaklaryna seredip otyrlar. Näme üçin? Ýaşaýyş durmuş ýaşaýyşda aňsat däl. Gazanjyň bolmasa. Ata Watan her hili etseň size hossarlyk etýär. Geliň diýýär, gapa çyk diýýär. Gapa çyk diýen wagty gel diýen wagty siz özüňiz barmadyňyz. Dürli-dürli zatlary bahana etdiňiz. Pasport näme? Pasportyň möhletem köpeler, düzeldiler hem. Pasportam näme eder? Ýolam açylar. Her zada wagt gerekdir, zaman gerekdir. Gaýtam siz olara bir gawy bahana berýäňiz. Olar işdäki şu ýollar hem ýagdaýlary döretýärler. Biz başarsak öz türkmen dilimizi saklajak bolmaly, däbimizi saklajak bolmaly, sylag, hormat, birek-birek uly-kiçi ýerine. Indiki nesil ýetişdi. Ikinji nesil, üçünji nesil ýetişdi. O zatlary pikir ediň. Bizden soňam ýene nesiller ýetişip gelýär. Bular durmuş gurýar, durmuş guransoň bir ýyldan soň çagalar bolýar. 20 ýyldan soň çagalar ýetişýär. Watana gulluk etýär, ili-gününe gulluk etýär, jemgyýete gulluk etýär. Biz olara näme ýetirmeli? Duşmançylyk bilenmi? Ýa boş gepler bilenmi? Ýa adamyň aňyny zäherlemek bilenmi? Niräk ýetdiňiz öň şu ýagdaýlarda? Onda azajyk bir pikir edip görüň, haýsy ýurtda dünýe düzgün? Ekonomik tarapdan, medeniýetden, syýasy tarapdan, hemme tarapdan. Ony köçede görüp ýörse, köçede nemede gezip ýörerler, öýsüz gezip ýörerler bar, narkomanlar bar, däriler bar. Döwlet şolara kömek hem etýär, emma döwlet kömegi olara ýetenok, ýetse zat etse-de aňy düzüw däl. Ýurduna baryp bilenoklar. Kynçylyk baryny çekip ýörler. Başga ýagdaýlar bolýar. Bular näme? Biz bir döwleti ýamanlamak bilen. Ýa şoň aty saty zatyny aýtmak bilen nämäni utjak bolýas? Netijesi näme? Kälemiz, oglanymyz haja gidip ýör, hajy adyny gazanyp ýör. Tüweleme, berekella. Muhammedem äkitmelimişdik haja. Giderem. Her ýaglar sebäbi her ýagdaý bilen zat bilen be her işe el urar. Öň aýtdym men başda aýtdym. 1900 bagyşlaň 2014-nji ýyl aýtdym käbir oglanlara honaliki Nurnepes Nurjanow meň 8750 dollarym iýdi. Amerikada ýaşap. Ony green green kart aljak bolup gitdi. Zyýanyny ýetirmedim. Her nätseň damar dindem green kartyny alsyn diýdi. Näme üçin bu meseläni gozgaýan? Sebäbi birinji oglanlar zatlar eýeçilik edilenak. Türkmenistana iberilmesler daşary ýurda iberenak däl, iberseler-de şuny ýaly oýlary etýärler, onuň munuň gulagyny kesýärler, jenaýat etýärler. Ýa köpräk arak içip dämi özlerini zaýalaýarlar. Men habarym bar, Türkiýede näçe sany Eýran türkmenleri, Owgan türkmenleri ýa Türkmenistan türkmenleri türmede gezip ýörler. Ýa Eýranda şoň ýanak, ýa Orsýetde şoň ýanak. Näme üçin dekgezenaklar? Ýa Polşada şoň ýaly. Tekgeden tok gezer diýipdirler. Şoň üçin hiç haçan döwletiň syýasatyna goşulyşmaň, narkotik eliňize almaň, ýarag eliňize almaň, öz aňyňyzy zaýalamaň. Dogry biziň päk ýüregimizden, päk niýetimizden, päk duýgymyzdan başga zatlar ulanjak bolýarlar. Şo ulanyp durtmaň. Biziň özümiz şoň gurbany. Ýani gurbany diýenimiz bizem şolaryň eline gelse bizem atyryp gitmeli oglanlaryň biri. Nähili biziň ykbalymyz türkmen sähradan gelip Türkmenistana çekdi. Nähili Türkmenistandan gelip dämi Kanada döwletine çekip ýör. Nämäň esasy? Syýasy oýlary görüp otyrys. Başarsak oglan guşagymyza her kimize zatymyza peýdamyzy ýetirjek bolýas. Başga biriniň oglan guşagyndan öz oglan guşagymyzy ýalak görýäs. Şolara dogry ýol görkezjek bolýas. Okutmak üçin, işlemek üçin, başga ýagdaýlar üçin. Siz näme boş gürleýänligiňiz näme şu işleri etmediňiz özüňiz? Ýa etmeýäňiz? Ýaňy gawy iş tapdyrsyň tüweleme işiňizem gutly bolsun birek bire urmak bir biri kemsitmek bir birine azar bermek boş degmek ýa görseň Jemal Saparowa degip ýör ýa Gözel Şagulyýewa degip ýörler olaň näme günäsi bar şahsy bähbidini özleri gowy görýärler özleri watanyny goraýarlar arkadagyny gowy görýärler serdary gowy görýärler haky bar her döwlerde bar o zatlar biz şolara duşmançylykly garaşyp garamalymy ýok gaýtam ýagdaýa görä döwür şon ýalak döwre görä bolup ýaşap ýörler diýmeli. Gaýtam olara däm ýardam etmek, kömek etmek. Bir entek biziň täze-täze aýdymçylarymyz ýetişipdirler, şahyrlarymyz ýetişipdirler. Meger näme olaryň gözleri körmi, gulaklary eşitmeýärmi? Ýa görmeýärmi durmuşy, ýurduň içindäkini ýa daşyndaky bolup ýören ýagdaýlary? Uruş gan döküp oturanlar. Hemme zadam görýär, bilýärler. Şonuň üçin ýurdunyň gadyryny bilýärler. Umuman men her gezek aýtýan, köp gürlemäýin, köp wagtyňyzy almaýyn, az-a neme etmäýin diýip. Wagtyňyz bilen. Emma käbir zatlary size ýetirmeli bolýan. Tejribelerimi ýetirmeli bolýan. Hawa, siziň pikiriňiz nähili diýýärler, Serdar Berdimuhamedowiç işe geçmegini, täze prezident bolmagyny diýýän. Tüýs ýürekden goldaýan diýýän, buýsanýan diýýän. Näme üçin? Sebäbi parahatçylygy, asudaçylygy, iliň gününi zatyny aladasyny edilýär. Ýöne biziň pikirimizinçe bu dogrudyr, başga pikirleriňiz bardyr zatlar o derejede däldir. Emma o derejede bolmanam ýuwaş-ýuwaşdan zaman gerek, ýaňy aýdyşym ýaly wagt gerek. Duşmançylykda hiç haçan ýoluňyz ýol almarsyňyz, şony bilip goýuň. Ony döwlet çözýär, her bir meseläni. Döwletiň üstünde-de döwlet bar, onam bilip goýuň. Düýn-öňňin biri aýtýar, şeýle-şeýle diýip, ýaňky Ukraina hakynda, zat hakynda nähili pikiriňiz aňry-bäri zat diýip, Putin şuny ýa şuny ýa zatlara gol çekdi diýýär. Putin gol çekenok oňa. Putini getiren adamlar gol çekdirdi oňa. Bilip goýuň. Sebäbi watany goramaly. Başartgyndan Putin Sowet Soýuz döretjek bolýar. Görýäňmi, bir günüň içinde baryp Gazagystana ümsüm edip gaýtdy. Gördüňmi güýji. Haýsy bir ýurduň zady ses çykdy, çykanda näme? Boş, duşmançylykly etdiler. Emma Sowet Sowet Soýuzy bolsa, elbetde, agzybirçilik, birek-birege şo ýene öňki döwlet gowy bolar, ekonomik tarapdan serediler. Duşmanyň daşyndaky duşmanyň hiç haçan guturan aga. Sowuk uruş guturan aga. Birinji jahan uruş, ikinji jahan uruş dogry o wagtlar döwürde zatlarda ýaragly uruşýarmyşlar. Häzir ekonomiýa bilen, syýasy sözler bilen urşup otyrlar. Mana dürli dillerde diňläp otyrys. Iňlis, iňlisi dilinde, iňlis dilinde-de iňlis diýýäňiz. Pars dilinde, türkmen dilinden dürli-dürli habarlar zatlar bütin dünýä boýunça diňläp otyrys. Näme oýlar gidip oturanyny bilip otyrys. Şonuň üçin aýtýanym, mydam şol parahatçylyga, asudaçylyga, ata Watana, il-günüňize berdiň. Şola size ýene arka bolar. Şola size ýene hossarlyk eder. Milli eliňizde pasportyňyz bar. Guwanyň, buýsanyň. Meň elimde dogry milli Kanadaň pasporty bar. Pasport Kanadaň raýaty. Öz hukugymam bilýän. Ýa Iranyň pasporty bar, Iranyň raýaty. Emma ulananam, ulanjagam bolamok. Gapam açyk geldi, açyň gelsin öz gapyňyz açyk diýip öz ýurduňyzda. Emma men baryp näme iş edip biljek? Hiç zat. Näme üçin ata Watanyma guwanýan ýa buýsanýan? Sebäbi ata Watanymda nurana ýüzli adamlar bar. Gyzlar bar, doganlarymyz bar, garyndaşymyz bar. Men olaň hossarym-a, olar meniň öz ganym-a olar. Men näme sowatym? 21 duzlaryny iýdim, çöreklerini iýdim, suwlaryny içdim. Horluk çekeniň wagty horluk çekdim, ondan çörek tapyp da bilmeýän wagty. Toýlaryna goşulyşdym, ýaslaryna goşulyşdym. Dogry meň aýagym bärde, ýüregim aňyrda. Emma näme üçin elimizden gelýän işleri etmeli. Ile-güne, dogan-garyndaşa, hossarlara. Şoňa ägä boluň. Mydam gapyňyzda toý bolsun, şatlyk bolsun. Hawa, guwanýan. Ýaş, ýaş nesil ýetişdi, ýaş kadrlar ýetişdi. Ýaş kadrlara eýeçilik edip, hossar bolup şolara biliň, Watany goraň. Iliňizi günüňizi goraň. Boş geplerden peýda ýok. Men prezident boljak, men neme etdim, kim men palan etdim, men kim zatym, siz hiç zada-da saýanaklar, şony bilip goý. Ýöne men gahardan ýa duşmançylykdan aýdamak o zatlary. Syýasy nokdaý nazardan aýtýan. Görmeli, saýlawdan soň näme oýlar boldy. Görýäň, nähili oýlar bolýar? Parahatçylykda, asuda, ýawaş-ýuwaşdan ýaňky ekonomiýany ösdürmekde, syýasaty ösdürmekde, halkyň ýaşaýşynyň durmuşyna seretmekde. Ýollar açylmakda, pasport düzeltmekde, iliň ýagdaýlaryny zatlaryny. Köp zatlar özgerişik bolar häzir görde duruň. Konstitusiýada şon ýaly. Gowy tarapyn seredeýliň. Alažyzly seredeýliň. Atyl-satyl seretmäýliň. Dünýägaraýşymyzy giňeldeýliň. Giň bolsun. Umuman, hawa, ata Watan, il-gün, dogan-garyndaşlarym, hossarlarym, hawa, Daşoguzyň topragynda ýaşap ýörenler, Köneürgençde ýaşap ýörenler, hawa, Oktýabr raýonynda, öňki Oktýabr raýony, häzirki Türkmenbaşy adyny göterýän, ondan bärik getirip Türkmenabatda, Türkmenabadyň obalary, baryp gaýdan ýerlerim, hemme ýeri. Ondan gelýär Tejene, Mara, Baýramala, Aşgabada, Aşgabatdan gelýäs bärik Gyzylarbada, Garrygala, Nebitdaga, Balkanabat tarapdan, Gumdagdaky, Jebeldäki, Krasnowodskdäki, indi Türkmenbaşy adyny göterýär ol-da. Hemmäňize ýakymly salam aýtýan. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, toýlaryňyz toýa ulaşsyn, saýlawa gatnaşyň. Öz Watanyňyzy, iliňizi günüňiz döwür şeýle gatnaşyň. Parahatçylygy, halgy, Watanyňyzy, watandaşyňyzy özüňiz özüňiz gowy görýäňiz. Sistem sen, men düzeldip bilmer. Döwletem düzeltjek bolsa düzeltip bilmeýär. Oň yzynda dürli-dürli oýunlar bar. Ýöne ýawaş-ýawaşdan şony düzeltmegiň ugruna düşýärler. Şoňa guwanýan. Guwanmaly, buýsanmaly. Umuman hemmäňize jan saglyk bu işleriňizde okuwlaryňyzda hemme zatda arzuw ýagşy arzuwlar etýän. Göresim gelýär. Hawa gürrüňdeş bolasym gelýär. Sizleri gowy görýän. Sizlerden hiç hili ýamanlyk görmedim. Hawa döwlet ýolbaşçylarydyr käýat käwagt käýärem orderem berer. Kä gowy görerem pasportam berer bermer. Dürli dürli döwletdir döwletiň o nemesi syýasatdyr o zatlar. Bu gün döwletim maňa wezipe berdi, iş berdi, zat berdi diýip begenip aýdyp, onçama bolup, erteki günem işden kowdy diýip sen kyn görme. Gaty görme. Işden kowlanmasaňam soň işe barjak bolubam onam alada etme. Sebäbi döwlet ýöne ýerde işden kowmaýar. Eger-de ogurlyk etmedik bolsaňyz, buzgujylyk etmedik bolsaňyz, şu wezipäňizde öz şahsy bähbitleriňizi üçin ulanmadyk bolsaňyz ýa başga ýagdaýlary etmedik bolsaňyz. Döwlet şu iňňäň ujy ýaly zatlaryň bolsa bilýär. Size açyk aýdaýyn. Döwlet araba bilen towşan tutýar. Şonam bilip goýuň manysy bar. Şoň üçin Ata kesbi ogla halal diýipdirler. Serdarjan uzak ýaşa. Begenýän. Size begenmän kime begeneýin. Türkmen sährany elimizden aldylar. Türkmen Owgan türkmenlerimiz öz erkine däl. Birinjikleriň eline galdylar. Şo bilýäni zatda diňe namaz okymaga rugsat berýärler ýa käbir işlere rugsat berýärler azatlyk şondan galýar. O taýda istirahaniýa diýen zat, adam hukugy diýen zat, ýa-da adamyň hukugyny goramak diýen zat, aýal maşgalaň hukugyny goramak diýen zat o zatlar ýok. Erkekleňem hukugyny goramak zat ýok. Görüp otyryn. O radio, telewizorda dogry žurnalistleriňem öňüne geçip otyr. Hemme zatdan habarymyz bar. Sebäbi biziň kärimiz şol. Meň kärim şol. Syýasy, taryhy käbir ýagdaýlary zatlary ile güne ýetirmek. Nähili oýlar gidip otyr olar zatlar bolup bilmek. Diňe öz ýurdumda däl bütin ýurtda. Baryp Keniýadan tut, Sudandan tut, baryp Andoneziýadan tut, Taýlanddan tut, Irlanddan tut tabaty ýok. Ýa başga ýerlerden, Indiýadan tut. Tabaty ýok. Hawa, umuman kelläňizi agyrtmaýyn, başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Hawa, toýuňyz toýa bulaşsyn. Inşallah öňümizde ýene bir aýdan howa çalyşýar, sizlerde hasam gowy, bizde iki aýdan howa çalyşýar. Toýlar köpelýär, toýlar habaryny eşidip otyryn. Has gowy zat, begenýän. Toýda gowy etýäň, iýiň, içiň, tans ediň, aýagyňyzyň ýerini boşadyň, endaňyzy, organizmiňizi ýeňildiň. Şadyýan ýaşaň. Parahatçylyk, asuda döwletde ýaşap otyryn. Begenýän. Iňki men baramda şo bir aýyň içinde başda baramda iňki aşagynda bir 30 sany toý bardy. Armiýadan gelen toýlar, gullukdan gelipdirler ýa gulluga barýarlar, ýa-da durmuş toýlary, ýa diplom toýlary, ýa döwletiň öz resmi döwlet toýlary. Birden toýuňa toýa bulaşsyn. Hawa, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Mendenem hiç zat kyn görmäň. Gaty görmäň, kyn görmäň. Hawa, men bir göwnüne ýa ýüregine degmek niýetim ýok, ýa kemsitmek niýetim ýok. Men bolşuna görä aýtýan. Menem 39 ýyl dogry bir bosgunçylykda, aýraçylykda ýaşap ýörün. Emma 43 ýyl tejribäm bar, 43 ýyldan köprägem okymaň, o doktor Musaddyk döwründe ýa öňki döwürler taryhy zatlary, Eýranda bolup geçen zatlary okadym, bilýän. Ýa biljek bolýan, bilýän diýip oturamok. Bilimi bilýän diýip bilimi süremok. Hawa. Men şoň üçin nomer telefonymy aýtýan. Açyk aýdaýlyň, açan gürleşeýliň. Gös-göni. Hawa, siz düýn göreşe başlamadyňyz, biz öňňin öňküsi gün başladyk o göreşe. Göreşiň içinde näme oýlaryň bilýänini bilýän. Hetda aýtdym-a ýaňy, döwlet ýolbaşçylary erkinde. Arkaýynda. Ýene şu aýlanyp dolanyp ýene käbir syýasy gürrüňlere barýar. Iň gowusy men kepim gürrüňi azaltjak bolýan. Hawa, başyňyz dik bolsun, ýaňky eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň güler ýüzüňizi göreýliň, nurana ýüzleriňizi göreýliň. Hawa. Ýagşy niýetden, ýagşy arzuwdan, ýagşy pikirlerden, parahatçylykdan, asudaçylykdan olardan doýmak ýok. Emma ejeň beren mähirinden ýa-da beren çöreginden doýup bolýar. Indi mähirinden diýdim, mähirinden ýalňyşdym. Hawa, mährinden hiç haçan doýup bolmaýar. Ejeň, dädeň, kakaň, doganyň, garyndaşyň hiç haçan mährinden doýup bolmaýar. Sebäbi adam mähre bagly. Watanyňam mährinde şoň ýaly. Watanyna aýraçylyk çekip ýörler, duýýandyr-la. Sen nähili çydap bildiň 39 ýyllap diýip. Hawa, biz 39 günem çydap bilemzok daş ýurtda ýaşap. Sebäbi özüme plan dökdüm. Etmeli işlerim şuny ýaly, şuny ýaly bir halka bir haýyrly iş bitireýin diýdim. Döwletime, ilime, günüme köp etmeli işlem bar. Emma bir el bilen edip bolmaýar. Biz ýazyjylarymyzy, alymlarymyzy, taryhçylarymyzy dürli-dürli ýagdaýlar türkmen sähradäki, Irandäki, Iranyň türkmen sährasynda, Owganystan türkmenleriniň doganlarymyzdan bolan ýagdaýlaryny, Täjigistanda bolan türkmen doganlarymyzyň ýagdaýlaryny, Türkmenistanda bolan bolan ýagdaýlary dürli-dürli. Käler şol Orsýede gidip häzirem ýurduny öwrüp baryp bilmän ýörler. Ýa öňki döwürde şoň ýaly ikinji jahan urşunda bilen düşüpdirler dürli-dürli ýagdaýlar. Köp zatlar materialyň üstüni açmaly. Köp zatlary ýaňky ili güne ýetirmeli, dogan dogany tapyp bermeli. Onda biziň öz garry kakamyz aýraçylyk çekip görüp bilmän geçdi öz doganlaryny, garyndaşlaryny, Oktýabrdaky, Daşoguzdaky doganlaryny, Köneürgençdäki doganlaryny ötdüler şeýdip gitdiler. Emma bir duz nesibämiz çykdy ata watanyny, dogan-garyndaşlary, hossarlary görmek üçin. Olaryň toýlaryna, ýaslaryna gatnaşmak üçin. Hemmämiz, hemmesi meň bäş welaýat, bäşisem meň doganlarym. Tapawuty ýok. Adamlaryň üstüne er neme neme goýmaýan, erbet baha goýmaýan. Her döwletde, her halkda gawsam bardyr, erbedem bardyr. Emma gawsyp öz bähbidi üçin, öz bähbidiň üçin aýtmaly däl. Umuman aýtmaly. Erbedem bardyr. Erbede nähili neme sebäp bolýar? Çaga dünýäne dünýä gelende beýtdämi dünýä gelmeýär-ä. Ýa türkmenligini ýa özbekdigini ýa gazakdygyny, gyrgyzdygyny ýa başga halk ýurduň galkydygyny bilmeýär-ä. Ýa haýsy dine düşünje uýýany bilmeýär-ä çaga. Çaga soň öwredilýär bu zatlar. Soň nasionalçylyk döwri getirýärler. Soň otrisatel pikirler getirýärler. Soň dürli-dürli dinleri adamlaryň aňlaryna berýärler. Dürli-dürli düşünjeler berýärler. Şoň şeýtden birek-birine garşy neme etýärler. Köp zatlara biz düşünmeli, filosofik ýagdaýdan, taryhy ýagdaýdan, medeni ýagdaýdan, halkara ýagdaýdan. Köp zatlary öwrenmeli. Bilýän zadymyzdan başgalara öwretmeli. Öňler aýdypdyrlar, köneler aýdypdyrlar. Bilmeýän bolsaň öwren diýipdirler. Bilýän zadyň bolsa-da öwret diýipdirler. Şonuň ýaly men öz şahsy pikirlerimi siz bilen bölleşdim. Bagyşlaň eger-de uzaga çeken bolsa, wagtyňy köp alan bolsam. Umuman siziň eliňizden ogşaýan, ýüz-gözüňizden ogşaýan. Sebäbi sizler bereketli adam, nurana adamlar. Ony ýuwmak üçin aýdamak, ýa özüni gowy görkezjek bolup aýdamak, ýa ýigrendirjek bolup aýdamak. Tä düşünjeler tabawaty bar. Siz şu güni görýäňiz, ertir göreňizok. Ertiri göreýliň. Her döwlet ýolbaşçylyk eder başarnykdan, şuny goraýlyň. Goramasaň alajyň ýok. Garşyna gitseň sen sil gelýän ýalak. Sil sil nähili gelýär? Amyderýany görendirsiňiz ýa başga silleri. Ony türkmen sähramyza gelýär. Nähili äkitdi çöp-çörleri. Ýa sowatly adam sowatsyz adama, garyba baýa seretýärmi şo? Ýa ýer titrände şony ýaly seretýärmi şo? Ýa syýasy hereketler bolýar, şoňa seretýärmi? Sen akademikmi ýa-da däl sen näme alkogolikmi ýa näme şoňa seretýärmi? Ýok. Şonam bir zadam bilip goýuň, her on ýyldan käbir üýtgeşmeler, syýasy üýtgeşmeler bolýandyr. Näme üçin özüňiz düşünýändirsiňiz, düşünýändirsiňiz. Aýtma diýme zatlar bu gursakda köp. Köp, köp, köp. Umuman olaňyşyňyza guwanyň. Umuman eneňize, ataňyza guwanyň. Bir ömür, bir baky däl. Haçan gelse gidibermeli. O mähriban ejeňiz özi iýdirmäni içirmäni, kakaňyz şon ýaly özi iýdirmäni içirmäni nähili ne ne derejä ýetirdiler. Okutdylar ýa işletdiler ýa jaý edinip berdiler, zat edip berdiler. Aňsatjak döwletiň gassaphanasyna tabşyrtmaň. Nähili nähili neresse oglanlaryňyzy, ak ýüzli oglanlaryňyzy, meň hemme deň-duşlarym 22, 20, 22, 25 ýaşyndaky, 30 ýaşynda, 35 ýaşyndaky aradan gitdiler. Dürli sebäpler bolup. Eýran-Yrak urşy sebäpler bolup. Hökümetiň öz urşy sebäpler bolup. Syýasy sebäpler bolup. Ýüzlerine seretýän, ondan ötürip görüp otyryn. Şo indiki nesillerde şuň ýaly gene pikir etýärler. Indiki nesiller nähili arassalar, saýlar siz. Şoň üçin türkmen sähranda narkotik ösdürýärler. Işsizlik ösdürýärler, pyskylyçylyk ösdürýärler, jenaýat ösdürýärler, ogurlyk ösdürýärler. Bilmänem oturanaklar. Beň adamlar şoňa güýmenip geçsinler diýýär. Indi deňeşdirip görüň öz ata watanymyz bilen. Şu zatlaryň öňüne geçilýär. Men ata watana, mukaddes döwletime şeýle baha berýän. Ata watanymdan doýup bilemok. Doýup doýmarynam. Tä olaň mähirini, olaň bilen oturyşyp turşup ýerlerini hemme syýa hemme zat syýasat däl-ä çözýän. Hemme zat pullara çözýär. Eger syýasat bilen bolsa, pul bilen bolsa her kim adamlar her hili ýagdaýda satyn alyp bilerdiler. Emma satyn alyp bilmediler. Şonuň ýaly. Şonuň üçin men baha berişim Ata Watany mukaddes döwletim diýip, milli döwletim diýip baha berýän. Ony Eýran türkmenleri, Owganystan türkmenleri şu režimiň elinden nädip dynjagyny bilenaklar. Nirä sygynjagyny bilmeklik arka gözleýärler. Nähili gördüňizmi? Saparmyrat Ataýewiç Nyýazow baranda nähili garşy aldylar. O-da ondan biri garşy alan. Üçden biri diýmäýin. Sebäbi galanyň habary ýokdy. Näme üçin? Sebäbi Arkadagy ýok. Hossary ýok. Döwlet ýolbaşçysy ýok. Döwlet ýolbaşçylary ondaky Tumaç ýalak, Wahidi ýalak, Jorjani ýalak, Bälke ýalak, başga ýoldaşymyz ýalak, Şafigi ýalak, dürli-dürli ýoldaşlarymyzy arassadylar, çöpläp aldylar. Indi käleri gelip daşary ýurtda şolaryň atlaryny, atlaryny göterip, suratlaryny goýup, özlerini ragmetçine süräp ýör. Özlerem arak, arakdan doýman, ýa näme iş etdiler, ondan dürli-dürli ýagdaýlaryny bilip otyr. Men olaryň göwnüne degjek bolup ýa göwnüni göterjek bolamok, ýöne alyp beren ýoly, ýol, ýol, ýollary üzülder. Indi görüp otyňyz-a, Kanada gelip, Kanadadan gürleýän, Meň adym palany, pimzany diýip otyr. Seni tanaýanlar-a, sizleri tanaýanlar-a. Kümmetde türkmen sährasy näme iş oýunlary görkezdiňiz. Aýtmany diýmän zatlar köp, ýazmany-da zatlar köp. Wideo, film düşürmäni zatlar köp. Emma geleýin, işlere degmän dolaşmaýyn diýýär. Bulaň boş gelleri häzirem düzelmändir. Şonuň üçin mydam parahatçylykly bolsun, asuda bolsun. Hiç haçan özüňize bu ýagdaýlardan erbet ýagdaýlar döretmäň. Bolýa hoş sag boluň. Mydam güler ýüzüňiz guwanýan, nurana ýüzüňize guwanýan.